Türkmenistanda ilata koronawirusa garşy waksina etmek işine görülen taýýarlygyň çäginde saglyk edaralarynyň işgärleri üçin türgünleşik geçirilýär. Bu döwürde saglyk edaralarynda sanjym üçin talap edilýän resmi namalary almak maksatly uly nobatlar emele gelýär. Waksina ediljek raýatlara elektron saglyk kitapçasy bolmadyk halatynda COVID-19 sanjymynyň edilmejektigi duýduruldy. Türkmenistanyň gündogur sebitindäki saglyk edaralarynda uly nobatlar emele geldi. Yüzleri çadım keselhanalarda ýygnanyp koronawirusa garşy waksina etmek üçin zerur bolan elektron saglyk kitapçasyny almak maksatly birnäçe sagatlap nobata durýarlar. Azatlyň yerli habarçylary bu barada 2 fevralda habar berdiler. Hususan da Farab diýene we darganaty etraplarynyň ýaşaýjylaryna waksina üçin saglyk kitapçalarynyň talap ediljegini yerli saglyk öýleriniň lukmanlary habar beripdir. Türkmenistandaky habarçylarymyzyň söýlerine görä ortaýatyň koronawirusa garşy Sputnik waksinasynyň edilip başlanmagyna 15 fevralda garaşylýar. Vaksinasiýa ilkinji nowatda ediljek raýatlaryň taýýarlanan sanawlaryna ýaşy 60-dan geçen adamlar, lukmanlar, muallimler we kroniki keselleri bolan adamlar girýär. Koronawirusa garşy waksinalar yerli saglyk öýlerinde ediler. Sanjym etmek işini ýerine ýetirjek saglyk işgärleri ýörite tälim alýarlar. Habarçylar hususan da ýanwar aýynyň ahirinde Aşgabatda vilayetden baran şepagat uýalary üçin COVID-19 sanjymy boýunça okuwlaryň geçirilendigini habar berdiler. Adatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä häzir saglyk kitapçasyny almak talaby goşmaça maliýe çykdyjylary göz öňünde tutýar we ykdysady kynçylyklary başdan geçirýän halk köpçüligine ulagram salýar. Saglyk kartasynyň bahasy 51 manat, bank hyzmatlary üçin ýene 53 manat alınýar. Türkmenistanyň ilaty birnäçe ýyl beri azyk derman we nakt pul ýetmezçiligini başdan geçirýär. Pandemiýanyň dowam edýän wagtyndaky çäklendirmeler döwlet sektorunda köpçülikliň iş orunlarynyň azaldylmagyna, hususy karhanalaryň ýapylmagyna we ilatyň aglaby köpçüliginiň beýleki girdeji çeşmelerden mahrum bolmagyna getirdi. Türkmenistanyň häkimetleri koronawirusa garşy waksina taýýarlyklar barada düşündürüş bermeýärler. Adatlyň habarçylarynyň we çeşmeleriniň maglumatlaryna görä ilaty vaksinasiýa üçin taýýarlamagyň çäginde häzir 60 ýaşdan uly adamlaryň arasynda gan barlyklary hem geçirilýär. Gan barlygynyň üstü bilen antitela, ýagny organizmiň kabul etmeýäniniň bar ýa-da ýokdugyny anyklamak işi amalaşyrylýar. Adatlyň Türkmenistandaky ygtybarly çeşmelerine görä ganynda antitela tapylmadykları waksina ediler, tapylan ýagdaýynda edilmez. Hema çeşmeler koronawirusyň ýokdugyny resmi taýdan eglan edýän ýurdun ilatynda bu keselin baştan geçirilendigini görkezýän antitela jisminiň nädip tapylyp bilinjekdigini düşündirip bilmediler. Tişenbe güni The Lancet halkara lukmançylyk jurnalynda çap edilen soňky kliniki synagyň netijelerine görä ortaýatyň Sputnik waksinasynyň adamlara COVID-19 keseliniň ýokaşmagynyň öňüni almakda 91,16% täsiri anyklanypdyr. Bu arada Reuters agentligi 2 fevralda habar berdi. Maglumaty görä alimler 3-nji tapgyr synagyň netijeleriniň dünýäde ölüm howply pandemiýa garşy güreşmek üçin ýene bir täsirli ýaragyň bardygynyň anyklanandygyny belläpdir. Adatlyň çeşmeleri Türkmenistana günbatary ýurtlaryna döndürilen Pfizer-BioNTech sanjymynyň hem getirilendigini aýdýarlar. Ýöne onuň ýurtda hasaba alınmagy barada hiç ile anyk maglumatyň ýokdugyny belläýärler. 28 ýanwarda Türkmenistanyň prezidenti beýleki daşary ýurt sanjymlaryny öwrenmek we hasaba almak niýetini tasdiklady. Ýurdun prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow bütün dünýä saglyk guramasy tarapyndan maslahat berilýän daşary ýurt vaksinalaryny hem medisina önümlerini öwrenmek hem hasaba almak barada görkezme berdi. Mundan başga da Türkmenistanyň prezidenti daşary ýurtlara gidýän taliplara we raýatlara şol ýurtlarda ulanylýan waksinalar bilen sanjym etmegiň zerurlygyny hem Türkmenistana barýan daşary ýurtlaryň waksina şahadatnamalarynyň bolmalydygyny talap etdi. Şol bir aktyň özünde de ýurdun ýolbaşçylary ilatyň köpçülikligini kesellemegi we COVID-19 alamatlary bolan kesellerden ölüm derejesiniň ýokurlanmagy bilen baglanşykly ýagdaýy agdymýarlar we resmi düşündürüş bermeýärler. Ýurtda berk çäklendirmeler we hökmany maska giýmek talaplary berje edilýär. Türkmenistanyň häkimetleri öz talaplarynyň ýokunç keselleriň öňüni almak çäreleriň çäginde durmuşa geçirilýändigini aýdýarlar. Maryda bir hepde bäri onlarça adam azyk nobatyna garaşyp eli boş gaýdýar. Çörek pasport boýunça satylýar. Marynyň gök wazyrynyň ýerdemenine ýerleşýän bir sewdan okudyny
Mundan bir ay ozal hem döwlet narhyndan ýymy önümler satylýardy. Ýöne soňky bir hepde bäri ýerdeminiň öňünde azyk nobatyna garaşýan adamlaryň nobaty köpelmese azalmaýar. Olar her gün öýlerini eli boş gidýär. Şu gün nobata garaşýan adamlaryň sany 100-den geçdi diýip bir Maryda Azyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň maglumatlaryna görä geçen hepdeniň anyny uny azyk nobatyna garaşýan adamlaryň sany 70-80 töweregidi. Adamlar her gün umyt bilen sewdan okudyna barýar. Ýöne ýyllaryna eli boş gaýdýar. Bir hepde gowrak wagt bäri hiç ýyl azyk satylmasa da adamlar gurrun nobaty durýarlar diýip Maryda ýaşaýjaydy. Onuň sözlerine görä adamlar birden azyk satylýarsa onu duşdan geçirmelik üçin nobotdan el çekmeýär. Türkmenistanda öňünden bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklar we azyk getmezçiligi pandemiýanyň arasyna hassa ýitileşdi. Ýurt raýatlary çörek, un, ösümlik ýagy we şeker ýaly esas azyk önümlerini satyn almak üçin döwlet dukanlarynyň öňüne uly nobotlary emele getirýärler. Habarçynyň maglumatlaryna görä çörek şu günler Marynyň diňe käbir döwlet dukanlaryna satylýar. Onu satyn almak aňsat däl, sebäbi çörek döwlet dukanlaryna pasport boýunça satylýar. Adamlaryň diňe öýleriniň belli alınan dukanlarından azyk haritlaryny satyn almaklaryna ruhsat berilýär. Pasport görkezmeli. Şol dukany degişli ýerde ýaşaýanyňy tasdiklamaly. Başga ýerden bolsaň çörek ýok diýip Maryda ýaşaýjy gurrun berdi. Onuň sözlerine görä käbir adamlar döwlet dukanynyň edil gabadyna ýaşasalar-da, eger başga döwlet dukanyna hasap alynan bolsalar, goloýdaky dukandan çörek satyn alyp bilmeýärler. Döwlet dukanyna adam başyna şäkli möçberde 2-den satylýan çöregiň bahasy 50 tenge. Marynyň gök bazarynyň öňünde dörýän degişli nobatlary polisiýa gödäwçilik edýär. Olar adamlaryň arasyna uruş sögüş bolmaz ýaly özleriniň nobatlary gödäwçilik edýändigini aýdýarlar. Ýöne adamlar ol ýere uruşmak üçin näle ýymy satyn almak üçin barýanlyklaryny polisiýa işgärlerine düşündirýärler. Adamlar bu ýere uruşmaga ýa-da sögüşmäge gelmeýär. Her kim çağasyna ýydirmek üçin ardan harit satyn almaga gelýär diýip sişin we ony dukanyň öňünden obata garaşan adamlardan biri polisiýa işgärlerine seslendi. 2 fewral güni ýer bilen gök wazaryň öňünden obata garaşan adamlaryň sany 100 adamdan geçdi. Ýöne olaryň garaşan sewdan okudyny azyk haritlary satylmady. Habarçynyň maglumatlaryna görä adamlar ýer bilen sagat 4-de nobata durup başlaýarlar. Şu gün polisiýa işgärleri adamlary gowmakçy boldy diýip ýerli ýaşaýjy gurrun berdi. Ýöne adamlar polisiýa işgärlerine üns bermän nobotlaryny saklamagyny dowam etdirdiler diýip ol sözüne goşdy. Nobota garaşýan adamlardan biri beýlekleri polisiýa üns bermezligi, nobota dowam etmegi, kowsalar hem ýyla gaýdyp gelmegi maslahat berdi. Adamlar dargamady. Polisiýa işgäri azyk nobotyna garaşýan adamlary ol ýerde sewdanyň bolmajakdygyny düşündirdi. Adamlar egerde bir zat satyljak bolsa ilki bize habar berýärler. Plan ýere barın azyk satylýar nobata gödäwçilik edinip ilki bize habar berýärler. Bize häzir etçeni plan ýerde azyk satylýar diýip habar geleni okdyp polisiýa işgäri adamlar bilen ylalaşdy we olaryň ýöne ýerde nobata garaşýanlyklaryny ýene bir gezek gaýtalady. Uruş sögüş bolmasa bolýar diýip polisiýa işgärleri öz ulaglaryna minip nobata gyýadan seredip oturdular. Habarçynyň sözlerine görä ýymit ýetmezçiligine ezir çekýän adamlaryň käbiri şu gün hem azyk satylmasa häkimlige baryp arz etmek teklifini orta atdy. Ýöne beýlekler munyň netije bermeýändigini, ozal özleriniň häkimlige baryp netije alyp bilmändigini aýdyp teklip bilen ylalaşmady. Ýymit önümleri satylmady. Ýerden sagat 7 töwereklerini adamlar dargamaga başlady. Döwlet mediýasy ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklar şol sany azyk getmezçiligi barada habar bermeýär. Häkimiýetler ogurlyk, harby, egin-eşik sewdasyny nyşana alýar. Şu günler darganaty häkimiýetleriniň harby, egin-eşik geýinen asuda raýatlar hemde olary ogurlyk, harby uniforma satýan harbylar ýynjylykdan gaçyrýar. Polisiýa köçedäki harby lybasly asuda raýatlary nyşana alýar. Olara garşy reýt geçirýär. Häkimiýetler ogurlyk, harby egin-eşikleriň ýydyny çalýar. Bu aralykda eskerleriň arasyna harby bölümlerden uniforma ogurlap satýan gullukçylar köperýär. Olaryň ardan bahadan satýan egin-eşikler ykdysady kynçylyklar bilen ýüzbeýdi galýan asuda raýatlaryň arasyna xridar tapýar. Bu barada Azyk radiosynyň habarçysy 2 fevralda habar berdi. Onuň sözlerine görä şu günler Darganatanyň polisiýasy etrap bazaryny we Gazyjok şäherini harby egin-eşik satýan hemde geýýän asuda raýat garşy reýt geçirýär. Olaryň satýan we geýýän harby lybasary ellerinden alynýar diýip bir şaýat Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Özlerine de jerime töletdirýärler diýip ol sözüne goşdy.
Ýagdaýdan habarly bir çeşmäniň sözlerine görä häkimiýetler bu operasiýalary 29 ýanwarda girişdi. Yerli ýaşaýjylar ila tarasyny arzan bahadan satylýan harby egin-eşikleriň hyrydarlarynyň köpdigini, onuň geçkinli haryda urulýanyny aýdýarlar. Lewapda garyp gatlyk hasaplanýan raýatlaryň arasyny bahasy arzan bolan soň harbylar tarapyndan harby bölümlerden ogurlanyp raýatlary arzan satylýan harby waslary, aýak gaplary müşteri köpdiýip bir yerli ýaşaýjy gurrun berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä harby gullukçylaryň şol sany çagyryş boýunça harby gullukçylaryň arasyna öz gulluk edýän harby bölümlerindäki uniformalary ogurlyk ýoly bilen raýatlara satýan adamlar bar. Olar muny çörek pul nas pul bolsun diýip satýarlar diýip bir yerli ýaşaýjy aýtdy. Azatlyk radiosy türkmen goşunyny ýetkeleriň çekýän horlugy şol sany olaryň iýmit ýagdaýlary barada wagtyl habar berýär. Habarçy ýaňy ýakyna Lewapda bir serhet garnizonunyň şertnamalaryň gullukçysy bilen söhbetdeş boldy. Ola atlandyrylmalyk şertine harbylara hususy taraplara uniforma satmagyň gadagan edilýändigini gurrun berdi. Onuň sözlerine görä harby bölümlerde egin-eşik etmeçiligi var. Yerli ýaşaýjylar polisiýanyň harby egin-eşik geýnen asuda raýatlara garşy geçirýän reýtleriniň olary satýan harbylary gorkutmagy gönükdirlendigini aýdýarlar. Olar raýatlaryň üstündäki harby egin-eşiklere garşy reýt geçirmek bilen ogurlyk geýim satýan harbylary gorkutmagy pikir edýäni meňzeýär diýip bir ýaşaýjy aýtdy. Azyk etmeçiliginiň kösenýän eskerlerden we gymmat egin-eşik satyn almagy puly ýok raýatlardan günä gözlemeli däldi, olaryň şertlerini gowlandyrmaly diýip bol sözüne goşdy. Habarçy ýagdaýdan habarly bir çeşmä salgylanyp soňky 4 ýylda harby bölümlerde ogurlyk aýplamalary bilen köp sanly harby serkerdäniň türme waslandygyny habar berdi. Türkmenistanda hökmany harby gullugy çagyrylan eskerleriň goşuna horluklary şol sanly azyk derman ýetmeçilikleri dowam edýär. Kyn ýagdaýda galan ýaş eskerler başga alaş tapman ene talaryna telefon edýärler. Emma olaryň hem elinden gelýän zat ýok, sebäbi elleri ýuky. Bu barada habarçy 31-nji ýanwarda habar berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä hatda paýtagat Aşgabatyň çägine ýerleşýän harby bölümlerde de eskerleriň ýaşaýyş şertleri amatly däl. Bayramly bir esker howsarynyň sözlerine görä oglunyň gulluk edýän harby bölümine ýot bilen zilýonkadan başga derman tapdyrmaýar. Bu harby bölümine öňleri eskerlere çöregi metge çalyp beren bolsalar, inni diňe çöregiň öýdi berilýär. Şekerli çaýyň deregine dermanlyk otdan demlenen bir çaý berilýär.